Assalamu alaykum ey dinleyiciler. Ana ben şuňky çykyşymda gaýtgaça şol Muhammed diýeçi bilen kagratdyň öýleresinde ýa. Ana ikiňide mämun olan var, men lider boljak da men lider boljak diýýärdiňiz, eýtjek de beýtjek diýip. Muhammed diýeçi sen özüň lider hukmyny elan edelim boldun. Jogapkärçiliklerini boýnuma alýan. Ana beýle gaýratyňyz bolsa enne bir liderligiňiz çyn bolýan bolsa halk öňüne düşünle ýurda gideliňde watany reýslere maçylyk gatna uğraşýar. Ýollar açyldy. Näme kuýuňyz bolsa baryp şo taýda başanyňyz görkezdiňler. Ýöne ýurdun başynda beýdip arlaşyp oturmaň, kiňde de degişli. Ay, ýöne men pikirimçe sizde beýle kuýup başanlyk ýokmy hadýan? Beýle gaýrat bolmaz sizde. Sebäp näme üçin diýsen siz halky öňetekläp olan aňyny bulaşdyryp, şahsy bähbitlerini diler tutup, ol soňundan ol saçanyň gorkup, bokçoklap, hinden çykylmayan oturşýar bolup oturmy kaňy diýär. Sebäbi beýle gaýratly bolsaňyz siz ilki başda ýurdu, watany satyp taşlap, gaçyp gaýtmazdyňyz.